Ondan jelese, jeleseyi imany ýakyndan sure Wakadan ondan jelesämiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Müslüman oğlum Allah Teala'nın ihsanından, fazlından, kereminden ki bize tevfik berýär jelesat-y imanida şereket etmeklige. We meni nowinda tevfik berýär şu jelesat-y imanini berguzar etmeklige. We mundan maksat näme? Maksat Allah Teala'nın razylygy. Köneler näme diýýär? Gerekli daşyň agramy ýok diýýär. Adam bir zat gerek bolsa, haýsy bir gerek zat bolsun, şo gerek zada zähmet çekmeklik adamzat şoňa yftihar etýär. Gerek zada zähmet çekmeklik adamzat şoňa näme etýär? Yftihar etýär. Yftihar bilen şoňa zähmet çekýär. Ozam dünýe boýunça adamzatda bir maksat bar. Bir gerekli zat bar. Şo gerekli zady her wagt, her zamanda düşünen adamlar bolupdyr. Her wagt, her zamanda düşünmedik adamlar hem bolupdyr. Ol gerekli zat näme adamzada? Şi dünýä gelmeklikden maksady bilmeklik. Maksat näme şu dünýä gelmeklikden? Her wagt, her zamanda adamlar bolupdyr. Şu dünýä gelmekden belli bir maksat diýip düşünipdirler. Aňyrda bir maksat bar diýip düşünipdirler. Bihude biz ýaradylan ýaradylanrak bizi, bihude biz halk edilenrak. Bizi şu dünýä oýnagdan şim iberilenak diýip-de şuny düşünen adamlar bolupdyr. Bu her wagt her zamanda-da ýok, dünýe şu dünýe. Ölüp duran biz, direlip duran biz, gidip gelip duran biz, nobada duran zat biz. Şu dünýe bar ýok biziň ýaşaýşymyz şu dünýe mundan soňra dünýe ýok diýen adamlar hem bolupdyr ýa. O zaman wagty bir adam o dünýäni maksat tutunsa, bu dünýeden başga bir dünýe bar diýip ynansa, bu dünýe bir geler geçer ýer, ine aňyrda bir ebedi, hemişeki dünýe bar diýip düşünse, o zaman şo dünýä zähmet çekmekligi bu adam näme bilýär? Gerekli bilýärmiş zat. Hä gerekli daşyň agramy ýok. Onsoň şo ştada şol adam ýeke şoňa ynanypdyr. Onsoň şol adam şoň marahym haýsy bir gerekli zadyny iftihar bilen etýär, ýadasa-da etýär, sewilse-de etýär, at dakylsa-da etýär. Näme diýip? Şonal adamyň ýaşaýşynda maksat bar. Maksady näme? Şu dünýä gelmeklikden maksady düşünipdir, maksadym meň o dünýe diýýär. Bu her wagt her zaman adamlarda bolupdyr. Ki şu dünýäni maksat bilipdirler. O dünýe ýok diýen adamlar bolupdyr. Hemişe-de şol adamlar kän bolupdyr. Umumy suratynda we kyýamata ynanyp o dünýäni maksat tutunan adamlar hem az bolupdyr gynansak-da. Amma ýetesâelûn anin-nebe'il azîm ellezî hum fîhî muhtelifûn kellâ seýa'lemûne summe kellâ seýa'lemûn Kuranda muhtelif ýerlerde şu ynanmaýan adamdan Hudaý Taala gürrüňini getiripdir. Ve yekulul insanu iza ma mittu lesawfa uhraju hayya awala yezkurul insanu anna halaknahu min qablu ve lem yeku şey'a Bir tarapdan ol inkar etmeklik bilen, o bir tarapdan ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan zat hakda Şu o dünýäniň barlygyny, eý adamlar, eý meniň bendelem, eý mahluklar ki men sizi ýaratdym, o dünýe bar, o dünýäni ynandyrmadan çürim köpden köp Allah Tagalanyň da aýdan sözleri bar ýani. Amma ýetesâelûn adamlar bir-birinden nämeden soraýarlar? Sorag bar adamlaryň arasynda. O-da aýtýar, bu-da aýtýar, o soraýar, dogry diýýär, dogry däl diýýär. Oňa delil getirýär. Nämäň gürrüňi? Anin-nebe'il azim. Adamlar bir-birinden soraýarlar, ulakan wakadan, kyýamatdan, ölenden soňra direlmek bar. Ellezî hum fîhî muhtelifûn. Ol adam, ol, ol bir gürrüň ki, ol bir habar ki, adamda şoňa ihtilaf bar diýýär. Dogry diýen-de bar, dogry däl diýen-de bar diýýär. Allah Teala näme diýýär? Kella seýalemun, hergiz beýle däl. Şek edip bolajak zat däl bi. Şek eder ýalyk zat däl bi diýýär. Seýalemun, ýakynlykda bilersiňiz diýýär. Çynlygyny ýa ýalanlygyny. Haçan biljek? Adam ölende biljek. Summe kella seýalemun. Ine ýakynlykda Allah Taala bilersiňiz çynlygyny ýa ýalanlygyny. Her wagt her zaman adamlar bolupdyr. Kyýamaty inkar etýän adamlar. Sen şo hesap et. O şoňa ynanmaklyk adamzadyň Pikirini, duýgusyny, eşidýän zadyny, görýän zadyny, iýýän zadyny, içýän zadyny, külli zindigine şu täsir goýýar şoň. Ynanýan zady. O bir adam şoňa ynanmasa, oň-da pikir etşi, oýlanyşy, iýşi, içşi, geýşi hemme zat fark etýär. Sen şu atamany hesap et-de, biz Tehrana garşy barýas. Tehrandan da bärde. Bendene garşy barýas. 18 kilometr. Şu 18 kilometriň içinde eger dürbin mahfiler goýulan bolsa we bärden ugrajak adamlara da hamana 20 däne maşyn dur. Bendene garşy barýar. Awwalky onsyna aýdylsa, Ileriki bendere garşy barýan gardaş muhtelif ýerlerde görünmän duran dürbin mahfiler bar. Habardar boluň, ol aňyrdan kontrol edip durlar dost diýseler. Tehran şu on maşyn ta bendere barynça näjire gider? Näme surat bilen gider? Ne form ýagdaý bilen gider? Ne form pikirli gider? Ne form oýly gider? Ne kadar habardar bolup gider, şeýle dälmi? Emma ol galan on maşyn bar, olar da şu bendere garşy barýar. Emma olara aýdylmasa, Ýa aýdylsa-da ynanmasala. Ki durby mahfi bar dost. Şu forum ýagdaýlaryňy sept edip durla. Habardar bolup durla. Men dost oglanym aýtýardy, men diýä Haşdan diýä ugradym diýä, Zahidana garşy diýä. Zahidanyň agzyny men tutdyla diýä. Näme diýip, öňünde laptop diýä, şol aňyrda men kontrol oturylmyşla diýä-de. Palan ýerde palan suratyň bar, palan ýerde palan suratyň bar, palan ýerde palan etdiň diýip diýä, meni basyp aldylar diýä. Emma o maşynyň idäki o maşyn ynanmasa, ynanmasa, ýa-da şoňa aýdylmasa, olaň nagadar parh eder, süret alşy, sybgat alşy, köpürden geçşi, bir-birine ma beýle şeýle zikzak berşi, näme parh etdirir şolara bilýäňmi? Ýol şo ýol, kilometriň endazy şol, şo maşyn, şol adamla, hemmesi bir zaman, bir mekanyň adamlary, Hemmesi bir ynsan, emma ol awwalkylaryň düşünişi, oýlanyşy, fehm etşi, etikady fark edenligi derekli, näme bollasam, amallary hem üýtgedi. Emma ol galan on maşyn ýa hiç zatdan habarsyz, habarly bolsa ynanmapdyr, olaň tefekkury, görnüşi, amal etşi, Pikir etşi nägadar farkly? Näme üýtgetýär adamzady? Näme parh beripdir? Şol adamzadyň etigady parh beripdir. Her wagt, her zamanda pygamberler gelipdirler şu dünýä, adamlaň etigadyny dogrulamaly. Çünki adamlar, siz şu dünýede bihuda ýaradylaňzak. Bihuda däl şu dünýe. Şu dünýede bir maksat bar. O bir tarapdan maksat ýok diýip beren adamlar-da bolupdyr. Näme diýerler o-da? Olar diýerlermişik, Heýhâte heýhâte limâ tu'adûn, in hiýe illâ haýâtuned-dunýâ we mâ nahnu bimeb'ûsîn. Kyýamata ynanmaýan adamlaryň aýtýan kebşi. O dünýe ýok diýip bilen adamlaryň aýtýan kebşi. Şu dünýäni maksat bilip, o dünýe ýok, aslen maksady zindigi ýitiren adamlaryň aýtýan kebşi. Näme diýerler? Heýhâte heýhâte limâ tu'adûn. Akyldan beter daş. Kabul etmeden beter daş. Näme daş? Lima tuadun. Ol bir zat ikisi wade berilýär. Jenneti bar, jehennemi bar, ölenden soň direlmekligi bar, gabr azaby bar. Bu aýdylýan zatlar akyldan beter daş diýip aýtýarlar diýýär. Siz näme diýýärsiňiz onda? Olaň aýtýan kepşi, In hiýe illa haýatunad-dunýa zindigi däl meger şu zindigi dünýä. We ma nahnu bimeb'usin. Öwrüläp dirilmeli diýen gürrüň ýok. Kim aýtýar şuny? Ýalan aýtýarlar size. O dünýe näme baba? Zendigi şu dünýe el çekiň diýip, şu form ýaşaýyşlar etýän adamlar her zamanda bolupdyr, pygamberleriň-de wagtynda bolupdyr, biziň pygamberiň wagtynda-da barmyşdyk we şu zamanda-da bar gynansak. Dos oglan bar, adyny tutup durmaýyn. Üç däne dükder bar diýýär. Üçüsi mutahassis diýýär. Kümmetde diýýär özde, nädip ýaňyz o dünýe diýip, din diýip, kyýamat diýip, gabyr diýip, nädip ýaňyz diýip aýtýar diýýär-de. Şo nädip ýaň diýen adamlara Allah Taala Kuranda muhtelif suratynda ýüzlenipdir. Ine bu gije dersimiz Sure Iza Wakatil Wakiadan Şu Allah tebarek we taala sada Nahnu halaknakum biz sizi ýaratdyk diýýär. Felewlâ tusaddikûn, siz nä kabul etmeýärsiňiz? Siz nä ynanmaýarsyňyz? Nämä ynanmaly ýa-la? Ölenden soňra zendegi bar. Çizi benamy din bar, diýanat bar, hemişeki ýaşaýyş bar. Siz nä kabul etmeýärsiňiz? Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan şo kyýamata ynanmaýan adamlara Allah Teala ýüzlenip aýdypdyr şony. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözlesin nämeden ýaradyldy, kyýamaty ýakyn etjek bolsa, o dünýä gidip gelen mam diýip berdiler. Fikr eten ýok Hudaý Teala Kuranda. Kuran kitaby tefekkur daşy. Kurany alyň, okyň güne bir 15 daga, 20 daga farsi Bir owadan terjime edilen Kuranlar bar ähli sünnetdeki. Alyň, okyň Kurany, tefekkür etmeli Kurana. Oýlanmaly kitap şu. Şu kyýamata ynanmaýan adamlar, o dünýe ýok diýip beren adamlar, dünýe şu dünýe diýip beren adamlara Allah ynandyrmadan üçin muhtelif suratdan ýüzlenip durýar. Näme diýýär o-da? Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözesin, kyýamata ynanjak bolsa, gabyrda azap baryna ynanjak bolsa, nämäň gözesin? Mimma hulik. Ynsan gözesin, özi nämeden ýaradyldy? Özüň göze diýýär Hudaý Tagala. Başga ýeriň gözäp berme, sen şu özüňe pikir et diýipdir-de, sen nireden geldiň diýipdir. Hulika min ma'in dafik, ol ýaradyldy şol aby jähendeden böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat-taraib, ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Näme diýjek bolýaň ýa Allah? Allah sen şuňa ýakyn et diýýär. Näme ýakyn etmeli ýa Allah? Innehu ala raj'ihi laqadir. Bişek şol Allah ynsan öwläp direltmekligine set derset kadyrdyr. Şöyle bir asanjyk gürrüň da, asanjyk gürrüň. He? Şol iki çarh bejerýär. He? Şol iki hijä çarh bejerýär, çarh bejerip, çarh bejerip başarmarmy? Şol iki 110 tabagan bejerýär. Bir däne bilaý otak bejerip başarmarmy? Başararmy, başarmarmy? Bir adam iki gelýär, barahym bir aňyr baş pişrefte karhanany ýola salýar. Aýa şo başarmarmy bir däne çörekhanany ýola salmaklygy? He, başarar başarmarmy? Allah ta şu zatda delil etipdi Kuranda. Delil edip getirýär. Awalaysallazî halakas-semawati wal-ard aýa ol zat ki asmanlary ýaradypdyr. Nagadar asman bar. Git göňe. Milliard ta, milliard ta, trilliard ta, billiard ta sitara bar, seýýara bar. He, biz nirde ýaşap gezip Şu asmanlarda ýaradypdyr bir zaty. Ýer şu azamaty bilen ýaradypdyr. Awalaysallazî halakas-semawati wal-ard aýa ol zat ki asmanlary ýaradypdyr, ýer ýaradypdyr. Biqadirin ala en yuhyal mauta aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Evet, evet bir ölüpdir da nälekem. Bi nihaýet jahan. Bi nihaýet jahan. Bir ynsany diriltmek şol zaty mukaddese näme işi bar şoň? Otam şu taýda musulman doganlarym asly maksat şi. Maksady zendigini bilmeli. Maksat zendigi näme? O dünýä teýýarlyk tapmaklyk. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, jefasy köp bolup ahyr zulumdyr, her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, amanat jan tene myhmandyr. Biz bir gün öljek. Muňa hiç bir şek ýok. Hiç kimem şek etmeýär. We eýni ölmeklige şek bolmaýşy ýalak milliarda barabar Şuňa-da şek ýok ki, Allatagala bizi öwläpdi, direltjek we ebedi bir zendigi bar musulman dogan, şoňa teýýarlyk üçin iberipdirler. Indi haýsy bir adam o dünýäni maksat tutunyp şu dünýede Allatagalaň dinine görä ýaşasa, şerigatyna görä ýaşasa, Allatagala şoň bereketine dünýesini abat etjek, Ahyretini hem abat etjek diýipdir musulman dogan. Set derset Allatagala wade bergen. Indi beşerti ki biz dogry dine görä bolsak. Şu gün azan çekdiler bilýäňmi? Nada awdan azan çekdiler? Eşitdiňmi awdan azany? Sen eşitdiňmi şu gün awdan azany? Ha, bereket. Şimdi öz mescidimizde nadyr awdan azan çekdiler. Emma şoň aýtýan kebin düşünseň bar, lap sen ýeňsäň sandyratýar şo. Eşhedü en la ilahe illallah diýýär şo. Men şaýatçylyk berýän, Alladan başga ilah ýok. Alladan başga hakim ýok. Diňe Hudaýa görä bolmaly diýip gygyryp dur şo. Diňe Hudaýa görä bolmaly diýip dur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýe. Resulullah Muhammed Mustafa Allah'ın pygamberi. Şo getirip gelipdir, şoň aýdanyny aýtmana gelipdir. Şoň diýenini aýtmana gelipdir. Şoň razy tertibini aýtmana gelipdir diýip gygyryp dur şo. Emma köplenç bilanysbet azançylar öz näme aýtýanyny özi düşünenak, azan çekip duran şol, Lä ilahe illallah diýip duran şol we köp musulman hem şeýle. Dili bilen Lä ilähe illallah, Allahdan başga ilah ýok, Allahdan başga hakim ýok, Allahdan başga laýyk ybadat ýok, Allahdan başga laýyk itaat ýok diýip dur. Emma azançylykdan düşen ýerinde şu ar zindegisi näme bolar ogly? Halka görä bolubermelidir. Ile görä bolubermelidir diýýär bilýäňmi? Şu dogruja Lä ilähe illallah bilen şahba-şah ters şo. Sen wagty Lä ilähe ýok ilahi diýdiň-a. Ýöne hakimi fermanrewaýy Dessur dähendeý ýok meň zendigimde illallah men fakat Allany bilýän diýdigiň şu ýa. Fakat Allany bilýän diýdiň. Emma Allany bilip Alla bilen ýaşajak bolsaň näme bolagly? Kyn bolagly. Näme kyn bolagly bilýäňmi? Çünki boýun alygsyz biz heniz. Koronaň özi geldi, maska boýun aldyrady. Korona geldi de şeşeýmän boýun aldyrady. Korona geldi salamlaşdyrmalylar bilen de salamlaşdyranak. Salamlaşdyranak. Salamlar bilen gadagan edadi. Korona geldi aran faslany raýat etdiradi. Korona geldi nagadar talanlaryma bagladady. Korona geldi nagadar ha halafy sünnet şerigatlar tätil edadi. Näme etdirdi şony? Ynam etdirdi da şony. Şoňa ynanma. Emma ol boýun alypdyr da şunda zerer bar diýip bilýäňmi? Salamlaşsaň zerer gelse gelamaly diýip. Emma la ilahe illallah Muhammed Resulullahny biz heniz boýun alygsyz. Bilemzak näme diýip duranmyzy? Otam şo taýda musulmançylyga ýaşamaklyk bize gyn bolguly. Pygamberimiz näme diýýär? Dinu ýusrun diýýär. Din aňsat diýipdir pygamberimiz. Näme din gyn bolgulanda? Mährem namährem sen şu öýüňde rahat etjek bolsaň dawa özi ala basgy. Pygambere meňzeş boljak bolsaň dawa ala basgy. Gelejek bilen salamlaşmajak bolsaň ala basgy. Ha. Aýal oglan uşak jüdägäni perde aralyk goýmaly diýseň ala basgy. Aýat 3 gün tutmaly diýseň ala basgy. Mowlud okytmaly diýseň ala basgy. Turan başyna elin galdyryp doga etmeli diýseň ala basgy. Hemme ala basgy. Näme diýip? Boýun alan ahy musulman şuny. Boýun almadygymyz derekli din kyn bolugly. Boýun alsaň o-da korona geldi boýun aldyk dämi? Nagada aňsat boldy. Iftihar bilen etýärler şeýle dämi? Mask gurmaýanlar nädip gezip ýör bular diýerler. At dakýarlar dämi indi? Bular nädip gezip ýörler? Nagada biterbiýet, nagada bitedbir, nagada gaýgysyz, düşümde ýokmy näme şunuň özi? Näme etdirdi şuny? Şo ynam etdirdi, bir etikat etdirdi. Şondan gorkdular, şoňa ynandylar, emma boýun aldylar osam. Emma la ilahe illallah Muhammed Resulullah hem biz boýun aldyk musulman dogan. Boýun boýun almadygymyz gerekdi, gyýym bolar. Osam şu maksat bilen ýaşamaly. Indi baraýyn dersimiziň özüne. Allah tebarek we taala ştada sureýe Wakyada Nahnu halaknakum biz sizi ýaratdyk diýýär Allah Taala. Felewla tusaddikun siz ne kabul etmeýärsiňiz. Eý sen bir zady bejerersiň. Traktordyr, maşyndyr, motordyr. Haýsy bir zat? Maşynla başuýdyr. Ha, bir robot bejerersiň sen. Şu robot dogry sen durup maňlaýyňa ursa nädersiň sen şony? Awradarsyň, awratmarsyň şony. Robot sen bejeripdirsiň, sen diýeniň etsin diýip bejeripdirsiň, sen dessuryňa görä bolsun diýip bejeripdirsiň. O sen geçip barýarka gapdalyňa depip goýberýär bir bilýäňmi? Näme edersiň sen şu roboty? Ýarty palta bilen başyna düşersiň, ýa düşmersiň, muň bir ýerde girady bar, men men heläk etjek bu diýip. Alakynam malakym öz maňlaýyňa ýapyp goýberde, şo bejeren robotyň, näme edersiň sen şony? Allah tebarek we taala biz sizi ýaratdyk diýýär. Siz ne kabul etmeýäňiz? Näme kabul etmeli ýa Allah? Siz ne kabul etmeýäňiz diýýär. Näme kabul edilmän nu? Kyýamaty kabul edilmän nu. Dini kabul edilmän nu diýýär. Allah tebarek we taala Erhamur Rahimin. Biz haýsy bir zat bejersek, o-da biziň diýenimizi etmese, aýdanymyza görä çykmasa, ýe şol biziň aýdanymyza görä bolar, ýoham-da bar ahym biz ony ýer bilen ýeksan edip ýatyrys. Biziň aýdanymyza görä bolmany, biziň aýdanymyza ters zat gelse, o zaman ol işini tapdy ol. Näme diýýäň Ahmet jan? Ýeriň ýüzünde biz goýarysmy şony? Sen birden robot bejer, seň diýeniňe bir edenak. Bir. Seň diýeniňe tä ters edip gelip ýe. Näme edesi biz şony? Emma Allah tebarek we taala beýle däl. Allah da düşündirjek bolýar şada. Näçe däne mesal bolupdyr? 4 däne mesal bar. Bir gije wagt bolsa şu 4 däne mesal aýdaýyn. Oýlanmadan çirim şular Hudaý taala bize aýdypdyr şular. Allah tebarek we taala oýlandyrýar Kuranda. Fikr et diýe. Akyl berdim, fikir berdim. Ve hedeynahun necdin iki ýol goýdum. Pygamberleri berdim. Pygamberiň janyşinlerini berdim. Şonuň wezipesi aýtmaklyk, Kuran maýnäniň kitabulla, şuňa oýlanyň diýýär Allah Taala. Nämä oýlanmaly? Afaraýtum ma tumnun? Antum tahlukunahu am nahnul halikun? Nahnu kaddarna beýnekumul maut we ma nahnu bimasbukin. Näme etjek ýa Allah? Ala an nubaddila amsalakum. We nunşiakum fima la ta'lemun. Ýok, ýok görgüle bar diýewdi Allah Taala. Näme diýdigi? Afaraýtum ma tumnun. Aýa siz şol bökdürýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýdi. Şu suwy ki siz zenanalaryň gewresine guýýarsyňyz. Şol şehwet suwy aýtýar Allah Taala. Siz şony görýärsiňizmi diýýär. Näme ýa Allah? A antum tahlukunahu. Aýa şony siz ýaratýarsyňyzmy? Am nahnul halikun ýaly biz ýaratýasmy diýýär. Haýsy bir erkek adam aýdyp biler ki şu suwuň wujutda bejerilmekligine meň kuçekdirin täsirim bar diýip, ygtyýarym bar diýip, eradam bar diýip, he, nakşym bar diýip kim aýdyp başarar şuny? Şu şu suw bolmasa bilýärmi näme bolýar? Awala jamaada seni utandyrýarlar. Falanyň erkekligi ýok diýelde. Diýelim diýmeýärlermi? Utandyrýarlar. Ikilenjiden, senden ogul bolmaýar. Senden gyz bolmaýar. Senden nesil galmaýar. Seň başyň aşak bolýar. Sen yftihar etýäň ogluň bar, gyzyň bar, ony getir, muny getir, işiňi edip dur, pul getirip dur, ýene bir zat, nagadahan kömek bolup dur. Şu daş-töweregindäkileriň hemme tätili bolýar musulman dogan. Allatagala şondan ýatlapdyr Kuranda. Afaraýtum ma tumnun, Aýa siz şol bökdürýän suwuňyzy, dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi, zenanlaryň gäwürlerine? A antum tahlukunahu am nahnul halikun, Aýa şony siz ýaratýarsyňyzmy? Siz ýaratdyňyzmy şony diýýär. Am nahnul halikun, ýa-da biz ýaratdykmy diýýär. Kimiň işi? Allah jelle jelaluhuň işi ýaly. Hiç kimiň ygtyýary ýok. Onsoň şo taýdan başga bir adama, başga bir adamyň-da Hyjalat bermeklik hem beter bir telekeçilik. Ki falanyň falanysy ýok diýmeklik. Şony näme diýip? Şony seniňkide-de bolsa, sen hem özüň ýaradan zadyň ýok. Sen hem özüň bejeren zadyň ýok. Allah Taala näme diýýär? Nahnu kaddarna beýnekumul maut. Eý bendelerim, biz siziň araňyzda ölümi goýduk diýýär. Wa ma nahnu bimasbukin. Hiç kim biziň öňümize geçip bilmer diýýär. Näme etjek ýa Allah? Ala an nubaddila amsalakum. Siziň başga form siz diýýär, wujudyňyzy diýýär, bedel etjek, üýtgetjek, başga form etjek. Wa nunşiakum fi ma la ta'lamun. Bilmeýän suratlaryňyzy Allah taala ýaratjak diýipdir. Şu suwy ýaradan şol, ýokdan bar eden şol, şu formy wujuda getiren şol. Inänekem öleňiňden soňra hiç kim biziň öňümize geçip bilmez diýen Allah Taala size başga bir şekil berjek men diýen Hudaý Taala. Başga bir heýkel berjek, başga bir surat berjek. Şu taýda hadysda gelýär-de, Pygamber Hudaý salam diýýär, jähenneminiň dişi Uhud dagy ýalak diýdi. Şeýle başga bir şekil boljak o taýda. Bu jagaz 1 metr 70 sant, 1 metr 80 sant, Bir entejik bazu, entejik sine, ýa bir şekilde goýjak ýa. Allah teberek we taala bizi ölümden soňra başga bir heýkelde ýaratjak diýýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu öz aslymyza fikir edip näme näme etmek gerek? Şol güne taýýarlyk tapmak gerek. Allah taala näme diýýär? Wa laqad alimtumun neş'atel ula felawla tezekkerun. Siz gatam bilýärsiňiz. Awwal siz nämeden ýaradyldyňyz diýip. An-neş'atul ula, siz nirde ýaratmaklygyň siziň başlady? Sen nirden döräp gaýtdyň? Seň aňryň nämedi? Sen näpol wujuda geldiň? Sen şoň gat'an bilýärsiň Allah Taala. Felawla teşkurun, felawla tezekkerun. Siz onda ony nädip aňlamaýarlar diýip. Nämäni aňlamaly? Şol Allah Taalanyň ýaratmaklygyndan O dünýä Hudaý Taala seni rahnamaý etýär. Ki men Allah Jelle Jelaluhu diýýär, sizi şo bir damja suwdan ýaratdym, ýamaşjadan men sizi ýokdan bar edip, o dünýede ýamaşjadan sizi ýamaşjadan haýat berjek, ebedi bir ýaşaýyş berjek diýipdir musulman dogan. Bular boldy öz wujudymyzyň hakynda. Oýlanjak adama şuň özi-de kafi. Ikilenji muratda Allah tebarek we taala bu taýda ýene bir sorapdyr. Sorag nämäň üstünde? Ekerançylygyň üstüne. Adam ekerançylyk etýär. Ziraat etýärsiň. Ekýän zatlarymyz bar dan, arpa, pamyk, ha, bugdaý, künjüdir, pomidordyr, hawa, baglardyr, miweli baglar, miwesiz baglardyr. Haýsy bir ekilýän zat hesap et. Million, million, million hektarlar bar. Ekilýär. Allah tebarek we şu ekilýän zatlardan sorapdyr. Afaraýtum ma tahrusun. Aýa siz şu ekýän zatlaryny görýärsiňizmi? Näme ýa Allah? A antum tezraunahu. Aýa şony siz gögertýärsiňizmi? Am nahnu zariun. Ýa biz Allah gögertýärmi diýär. Kim gögertýär şony? Biz näme etýäris ýeriň hakynda? Biz hem çynarky öz wujudymyz wujuda gelmeklikde hiç bir ygtyýarymyz ýok. Ululjak ýaý sen men başaramak. Jawan boljak diýsem başaramak. Jawan bolupdyryn indi. Ha, sakgalyma ak girjek ýa başaramak. Men indi garryjak ýa başaramak. Men indi öljek ýa başaramak. Hiç bir zada ygtyýaryň bolmaýşy ýalak, öz wujudyň hakynda, eýni şu suratynda ekýän zatlarymyzda şeýle. Biz ekmek hakynda näme etýäs? Fakat eltýäs, Hudaýdan beren tohumyny gömüp çykyp gaýtýas. Bar ýoguny bilýän. Çykyp gaýtýas. Ondan galany kim bilen? Allah Celle Celaluhu bilen. Depeden ýagyn ýagdyrýan şol. Ýagyn ýagmasa Ekerançylyk awala ekip bolmaýar bilýäň. Ýok sen gerek ýok. Ekerançylyk ekip bolmaýar. Daş ýalak ýer da. Näjekjek sen şony? Ha. Näjekjek ekip bolmaýar. Baryny ýagdyrypdyr, ýagdyrypdyr, ýagdyrypdyr da. Hop, indi yzy duranak. Käwagtlar bolýar ýylda bilýäň. Ýagyp du, ýagyp du, o palçyk Indi ekip bolanak. Traktor girip bilenak. Basan ýerini çöküp ýaty. Indi näme etmeli? Kän ýagsa-da ezafa, janyň ody, eza wagt bir endazy ýagmasa bu-da janyň ody. Bu-da janyň ody. Allah tebarek we taala asmandan şony endaza edip iberýär. Hop sen ekýärsiň, gaýtýarsyň. Fakat ekip-de gömüp gaýtýarsyň. Ferezen arpa ekipdirsiň. Öýe gelip narahat bolsaň, arpa ekipdirin, men bugdaý ekmelimiş diýen. Gidip eken zadyň ýygnajak bolsaň başaraňak. Gömük gaýypdyrsyň-da. Bir zat bolsa sen hem gömük gaýtdyň diýmeýärmi türkmen? Şo gömük gaýdan zadymyzdan Allah Teala näme etýär? Bize zyraat berýär. Suwuny berýän şol. Ha. Gijesini berýän şol, gündizini berýän şol. Möý-möjekler şoňa hefazatyny üçin goýýan şol. Nagadar ha gije-gündiz şoňa habardar bolup, ösdürip, ha, oňa saga bekledip, oňa hoşa bekledip, oňa tomus başyna getirip, muhtelef ýagdaýlary başyna getirip, inäle hem elle nämeje edip, näme etýär Hudaý teýýar edip goýýar. Kimiň işi? Şu Allah Celle Celaluhuň işi. Nagadar şondan memnun bolmaly. Şony aýtýar Hudaý Teala. Afaraytum ma tahruzun? Aýa sizler ekýän zatlaryňyzy gördüňizmi? Entum tezrauna, aýa şony siz gögertýärsiňizmi? Em nahnu zariun, ýa biz gögertýäris diýýär. Allah yzyna Ýagny tehdit edipdir, gorkuzypdyr. Näme hakynda? Ine hem türkmeniň öz aýtýan gürrüňi bar-da. Ekiniň gögüne daýanyňdan ataň görüne daýan diýipdirler. Ekiniň gögüne daýananyňdan ataň görüne daýan. Ýa sen ataň görüne daýansaň, ataň göründen saňa peýda ýok. Ola ýatan adam senden doga hantama. Senden Kuran sogap yzyndan ibermek hantama. Eýnen şu suratynda ekiniň gögünden-de ýarym real peýda ýok. Meger iki hor, hoşan urup-da öýe getiramasaň. Näme diýip? Haçan dargasa dargamaly? Haýsy bir ýel gelse gelämeli? Haýsy bir sil gelse gelämeli? Haýsy bir ot düşse düşämeli? Haýsy bir ýagdaý bolsa bolamaly? Ine nabut bolup gitýär. Şu ýylyň özünde näçe nagadar ýer ýandy? Nagadar ýer ýandy, şeýle dälmi? O öten ýylky sil geldi. Näçe müň hektar ýer nabut bolup gitdi. Allah da şony aýtýar, gorkuzypdyr. Lew neşâ'u lejealnâhu hutamen fezaltum tefekkehûn. Lew neşâ'u eger biz Allah islesek näme ederis? Lejealnâhu hutama. Ziraatyňy nabut edip goýbereris diýipdir Hudaý Taala. Ýani özi ekeňde umyt şondan. Ösdüreňde umyt, ösende umyt şondan, beklände umyt şondan, hoşa beklände umyt şondan, hemme zadyň umydyň şondan, haçan şo gorymasa, başga hiç bir goryjak ýok, zyraatyň ta öýüňe gelip-de, jübiňe pul girýänçä, hemmesi şondan, jübiňe pul giren bilen-de, jan saglygyň alsa, ýene jan saglygyň-da şondan-da. Her lähze sen şo bilen bolmaly. Her lähze sen şo bilen bolmaly. Lew neşâ'u lejealnâ hutâme. Eý, bendelem diýe, eger biz Alla islesek diýe, zyratyňy diýe, rize-rize ederis göri. Nabud ederis diýdigi. Dargadyp goýbereris. Fezaltum tefekkehun. Otam gün boýunça heý-waý, heý-waý diýip, geň galyp, geň galyp diýe, bir-biriňiz bilen gürrüň edersiňiz. Haý beýle boldy, haý şeýle boldy. Inna lemugramun. Aý biz-ä garamatdar bolduk, bergili bolduk. Hawa, werşikest bolduk. Bel nahnu mahrumun. Elimizde hiç zat galmady. Eken ekiniň ýagny tohumyň da bar ahim puluny alybilmän ýören adamlar bar. Onsoň şoň umydyň kimden bolmaly? Allah Jelle Jelaluhudan bolmaly. Şondan başga ýaradan ýok, şondan başga saklaýan ýok, şondan başga ekleýän ýok we şondan başga hiç bir biz bize bir ahim nygmat berjek ýok musulman dogan. Hemme umydyň Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. O näme diýip? Çünki hemme nygmat şondan. Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah. Her bir nemet ýeke bolsun Allah tarapdan. Halyky-da şol, Maliki-de şol, Razyky-da şol, hemme zat şondan musulman dogan, diňe şo bilen bolmaly. Ondan soram näme? Ýene Allah tebarek taala soraýar. Indi sorag nämäň üstüne? Içýän suwumyzdan sorap Hudaý taala. Afaraýtumul ma'allazi teşrebun. Içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. Halalykum buz ýaljak suw, parsda duw. Şu içýän suwuň diýýär Allah taala. Şuny siz entum enzeltumuhu minel muzn. Bulutdan şuny siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun ýaly biz inderýäsmi diýýär. Ýagynyň ýagmaklygyna kimiň dahalaty bar? Ýagynyň ýagmagyna kimiň dahalaty bar? Hemme kişi gözi asmanda, gözi aşakda, garrak bulut gelse, haýsy bir ýagdaý bolsa, haçan bolsa bolam ol musulman dogan, he? Şondan başga hiç bir ýagyn berip biljek ýok musulman. Otam şo taýdan şu Kuranyň aýatlary şuny bize tälim berýär, hemme daýanjyň, ynanjyň, hantama aýryň nireden bolmaly? Allah Tagalaň tarapyndan bolmaly. Allah Tagala soran bu taýda ýene-de gorkuzypdyr. Näme diýýär? Lew neşâ'u ja'alnâhu ucaca. Biz Allah islesek diýýär, şor ederis diýýär. Depeden gelýän şor bolsa, hemme zat şor bolýar. Şor ýeri ki belli ýerde şor ýeri bar. Belli-belli ýerde şor ýeri bar. Şoňa dogry ekip bolanak. Ekeniň bilen dogry çykanak. Ýyl boýunça şol alty aýlap ýagyn ýagyp durmasa dogry zat bolanak. Gelip indi depeden ýagýanyň özi şor bolsa, näform bolarsam? Näform zyraat edip bolar? Nagadar kynçylyk bolar. Sen fakat pikir et, birçe ýyl Allah Taala mehsullary nabut edip goýberin hemmesini. Nirden çörek getirmeli? Nirden mal-garany saklamaly? Nirden mal-ahim gün-oňşugy görmeli? Onsoň şo Allah tebarek taala tehdit etýär. Gorkuzypdyr. Ki eger biz Allaha islesek diýär, şor ederis diýär. Felewla teşkurun, pes näme diýip şula şükretmeýärler diýär. Nagadar Hudaý Taalaň beren nygmaty şi, nagadar gowy nygmat ýaly. Soňam näme sorag? Ýene Hudaý Taala sorag edipdir. Sorag nämäň üstüne? Oduň üstüne. Ot ýakýar sen äleken. Gyşyň güni lawurdap ýanyp dur. Afaraýtumun narallati turun. Şu ýakýan oduňy görýärsiňmi diýýär Allah Taala. Kim pikir etýär bu zatlara? Ot-da bir nygmat-ow diýip. Entum enşe'tum şejerataha em nahnul munşiun. Aý şoň mawady suhtanisini, bagyny, zadyny, ýakylýan zatlaryny siz döretdiňizmi diýýär Hudaý Taala. Sen şu wagt indi nagdar-ha ýeriň aşagyndan gäz çykyp dur. Benzin çykyp dur. Şu neftiň üsti bilen, neftiň bilen muhtelif zatlar bejerýärler. Şu etekdäki goýlan zatlary kim goýupdyr? Näform bolupdyr? Näce bolupdyr? Kim goýupdyr? Şu goýan Allah Celle Celaluhu musulman dogan. Afaraýtumun narallati turun? Siz şu ýakýan oduny görýärsiňizmi? Şu gezaýyl ýakylýar. Bizde ýakylýar. Bu taýda ne o zamanda Pygamber Hudaý wagtyndaky näme? Bag, bakça ýakylýarmyşdyk. Agaç ýakylýarmyş. Hemşäniňki 40-50 ýyl mundan ozal türkmen iliň anyşa barmyşdyk. Allah da şony sorapdyr. Entum enşe'tum şejerataha Şoň baglaryny siz döretdiňizmi diýýär. Em nahnul munşiun ýa biz döretmek döretdikmi diýýär. Allah da soram nesihat berýär. Nahnu ja'alnaha tezkira Biz şu goýlan nygmatlaryň hemmesi bir tezkire, ýadaweri, ýadyňa salmakçy diýýär. Ýadyňa salmak, Hudaý Tagalaň gudratyny görüp, pikir edip, şoňa ýagyn edip, şu Allah Jelle Jelaluhu sataşmaklyga iman getirip, şoňa zähmet çekmeklik, we meta'an lil mukwin, bu bir az peýda almaklyk, musafyrlardan çürim, baýlardan çürim, garyplardan çürim, inälekem biz bar-ýogumyz gitjek musulman dogan. Pes onda näme ediň diýýär? Fesebbih bismi rabbikel azim, şu öz azim Rabbyň Allanyň adyny sen ýatla paki bilen. Fesebbih bismi rabbikil azim. Allah Taalany paki bilen ýatlamaklyk. Eger dikkat etseň, namazy başlanda Sübhaneke bilen başlaýar bilýäňmi? Sübhaneke Allahym, pak münezzeh, ýaly sen arassa, fesebbih, tesbih aýtýarsyň da. Paklaýarsyň Allah Taalany. Sübhaneke Allahumma, pak münezzeh. Rükû gidende näme? Sübhane Rabbiyel Azim. Seždä gidende näme? Sübhane Rabbiyel Ala. Şu Allah Taalanyň pakiýetini aýdylýar. Näme parh bar? Şon ýehudiler de Allany bilýärler. Mesihide de Allany bilýärler. Muşrikan da, butperest de Allany bilýärler. Islam nämäň parhy bilen şeň gelipdir? Şu Allah Taala Mesihiňki ogly ýok diýmeli. Muşrikany Mekgäňki ýaly butperesti Al hem Allahyň ybadatyny edip, hem mahlugyň ybadatyny etmelilikden Hudaý Taala pak diýip, şondan üçin gelipdir. Ferişdeler Hudaý Taalaň gyzy diýmekden pak diýmek üçin yslam gelipdir. Ýehudiler ýaly Ozeýr Allahyň ogly diýmekden pak diýmek üçin yslam gelipdir. Yslam gelipdir şuna, şuny sabyt etmek üçin. Yslam mundan üçin gelmepdir ki Allah iba Allaha ynanyň. Ýok, muň muň gürrüňi ýok Kuranda. Kuranda mulhidleň gürrüňi bar. Ýöne asyl dawa Pygamber Hudaý gelipdir, müşrikany Mekke bilen dawalaşypdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň asyl dawaty. Allanyň barlygyny sabyt etmek däl, ola awwalynda Alla ynanýarlar ola. Emma näme üçin gelipdirler? Pygamberimiz geçen pygamberlerde şu Allah Taalanyň pakyzyny beýan etmek üçin. Ki diňe la ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ne Isa laýyk ybadat, ne Musa laýyk ybadat, ne Uzeýr laýyk ybadat, ne perişdeler laýyk ybadat. Goşa dursa ne butly laýyk ybadat, şemçyrak kişi laýyk ybadat hem däl, şular laýyk itaat hem däl, diňe Allaň aýdanyna görä bolmaly diýip, pygamberler diňe musulman dogan şuny düşündirmek üçin gelipdirler diýýär. Şo taýdan namazyň Sübhaneke Allahümme bilen başlapdyr. Şo taýdan tesbih Sübhan Rabbiyel Azim bolugly. Şo taýdan tesbih Sübhan Rabbiyel A'la bolugly. Ki yslamda Allah Taala pakyzyny beýan edilýär. Allah Taala nämeden pak? La ilahe illahu. Şondan başga laýyk ybadat ýok. Şondan başga laýyk itaat ýok. El-Haý Allah ýeke diri, ölmeklikden pak. El-Kaýýum älem-jahan saklap duran şo, muhtaç bolmaklykdan pak. La ta'huzuhu sine imrikmeklikden pak, şort turmaklykdan pak. We la nowm uklamaklykdan pak. Mettehazet sahibete zenanasy bolmakdan pak. We la welede oglan-uşagy bolmakdan pak. La tudrikul ebsar göze görünmeden pak. Ahad ýegana, Allahus samat binyýaz, Birine muhtaç bolmakdan pak, Lem ýelit dogulmapdyr, dogulmadan pak, Welem ýulet dogrulmapdyr, dogrulmadan pak, Başga bir hiç bir enesiz, atasyz, şeýle Hudaý Taala ýaratýan Halykymyz bar ki, Hezreti Adam aleýhissalamy enesiz, atasyz ýaradypdyr, Isa aleýhissalamy atasyz ýaradypdyr we bizleri ene-atadan ýaradypdyr. Halyky Tawanaý ki halan işini etýär we hiç bir birine zulum etmeýär. Şu Allah jelle jelaluhuň arassalygyny Beýan etmeden üçin Kuran gelipdir musulman dogan. Şo biziň parhymyz. Şo taýdan şu şoň hakynda-da habardar bolmaly, mabada Allah teberek we taala bilen başga birini şerik edamaly däl. Zatynda-da, syfatynda-da, hukmunda-da. Syfaty näme bolýar? Allah taala bilen başga başga birini Allah ýaly bilýän bilmeklik. Eşidýän bilmeklik, görýän bilmeklik, özünden habarly bilmeklik, şular Allah tebarek we taalaň syfatyna şerik getirmeklik. We Allah taalaň hokmuna şerik getirmek näme? Allah taalaň hokmy bir eden bolsa, haýsy bir mahlugyň hokmy şo bilen garşy gelende mahlugyň hokmuny tutsaň, şuňa diýýärler şirk eder hokmy Hudawendi Mutaal. Allah taalaň hokmuna şerik getirmeklik diýilýär. Şoňa hem näme bolýar? Sen şol ibadet etdigiň bolýar diýipdir Hudaý taala Kuranda. 30 ýa 31-nji aýat Sure-i Tawbany baryp okysaň şu gürrüňde açyklap gelipdir ki şo zamanda ýehudylar, mesihiler Allah tebarek we teala Kuranda şolar öz ulamalaryny ybadat etýärler diýýär. Ohm şonda Adi ibn Hatim radiyallahu anh gelýär Resulullah biz ulamalara ybadat edemzak. Hudaý taala bize şeý diýipdi, şu bize töhmet diýdi diýýär. Pygamber Hudaý taala diýdi diýýär, siziň ulamalaryňyz halal haram edende, haram halal edende, şerigatyň hökmüni degişdirende, Siz şonda şolaň sylag hormat gerekli. Şolara bolmadyňyzmy? Bolduk ýa Resulallah. Bolan bolsaň, şu ybadat diýip diýe. Şu günki günde şeýle. Allah tebarek we taalanyň Resulyna aleyhissalatu vesselamyň şu dini getiren zadyň mukabylynda enedir, atadyr, dogandyr, daýydyr, daýzadyr, mamadyr, daş töwerekden sen bilen garşy durýa, şolaň göwnüni görmeden çürim, şolara görä bolmadan çürim, ada bilen düşmezlikden çürim, haýsy bir ýagdaýdan çürim, şolara görä bolsak, Şolaň hokmuny kabul etdigimiz näme etdigimiz bolýar? Allah Tagalaň hokmuna şerik getirdigimiz bolýar. Haýsy bir günäkär bolýarsyň, derrew dolanýarsyň, toba etýärsiň, ol Allah Tagalaň kabul edýän zady. Emma atly suratda zendigiňde şu bir Hudaý Tagalaň ters ýaşamaklyk musulman dogan, bu hem dünýäňde, hem ahyretinde Allah Tagalaň ýany ulakan bir jorum. Hudaý teberek we taala towfyk bersin şoňa imanly sataşmaklygyna. Inşallah indiki jelese Allah Teala nesip etse, Sure Wakany tökeder. We şu form başyky iman jelesine alyp gider. Oňa şu taýdan inşallah Teala öz hakymyzda, hanabadamyz hakynda dua edeliň. Dine görä ýaşamaklygyň hakynda zähmet çekeliň. Sen haýsy bir zada wagt goýmaly bolýan-da. Sen haýsy bir iş etjek bolsaň, şu wagt sen garnyň ajygýar. Sen doýjak bolsaň wagt goýmaly agajan. Ýogsam wagt goýmasaň doýup bolanak. Behdeniň gazady, sen şu wagt goýup iýmeli bolýarsyň şeýle. Diýanat-da şeýle. Oglan-uşagymyz dindar bolmaly bolsa, Şu hem harç isleýär, hem wagt isleýär we hem zähmet isleýär musulman dogan. We şoň berekedine oglan-uşaklymyz şu dünýede bize peýda berer. Hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في هواك والأنام.